Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň çakylygy boýunça Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň göni video aragatnaşyk arkaly geçirilen 14-nji sammitiniň işine gatnaşdy. Dünýäde emele gelen ýagdaýlary nazara almak bilen şu ýokary derejedäki doguşun gün tertibini COVID-19 pandemiýasynyň soňky döwürde iqtisady hyzmatdaşlygy ösdürmäge aýratynys berildi. Hormatly prezidentimiz Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň göni video aragatnaşyk arkaly geçirilen 14-nji sammitiniň işine gatnaşdy. Online duguşygynyň açyş dawrasyna Ekonyň odalky 13-nji sammitiniň başlygy Pakistan Islam Respublikasynyň premier ministri Imran Khan çykyş edip, hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň inniki 15-nji sammitine başçylyk etmegi bilen gutlady. Hemde milli liderimiziň energiýa serişleriniň ygtybarly we durnukly üssaşyl geçirilmegi, halkara hyzmatdaşlygy durnukly üpçün etmekde, ulug üssaşyl geçirgeleriň orny boýunça ýöňe süren başlangyçlarynyň halkara derejesinde ikrar edilýänligini aýratyn belledi. Munyň özi Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki habraýynyň bilindi galmagyny üpçün etdi. Soňra Ekonyň 14-nji sammitiniň başlygy Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 2021-nji ýylda Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasyny Türkmenistanyň başçylyk etmegi hakyndaky çözgüde eglan etdi we bu waka bilen hormatly prezidentimizi tüýsürekden gutlady. Şeýlegem Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Türkmenistanyň 2021-nji ýylda Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasyny başçylyk etmeginiň netijeli boljakdygyny we bu döwürde tutuş sebäbi ähmiýetli oňyn başlangyçlaryň amala aşyljakdygyny anan bildirdi. Soňra Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş direktori Dr. Hadi Süleymanpur döwlet başlarymyzy Türkmenistanyň ekoda başçylyk etmek hukugyny eýe bolanlygy bilen gutlady. Şeýlegem ol Türkmenistanyň Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň işiniň netijeli häsiýete eýe bolmagyny, tiýatry diplomatik gatnaşyklaryň işleňleşdirmegini, bugra degişli maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegine münasip goşunt goşjakdygyny anan ýanyny aýtdy. Soňra Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 14-nji sammitine başçylyk edici Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasyny başçylyk etmegiň Türkmenistany geçenligini nazara almak bilen hormatly prezidentimize söz berdi. Hormatly prezidentimiz sammitde çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Hormatly Janap Başlyk, hormatly döwlet başçylary, hormatly baş sekreterliklerin ýokary derejedäki şu mejlisi Guranow üçin Türkiýe Respublikasynyň prezidenti hormatly Recep Tayyip Erdoğana minnetdarlyk bildirýär. Iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň näme Türkiýanyň üstünlükli netijeli başlyk edenligini bellemek hem muňa üçin oňa da minnetdarlyk bildirmek isleýär. Hormatly döwlet başçylary. Türkmenistan şuňky mejlise geçilen hem ýoly baha bermek we hem serjelmek nokta nazaryndan hem geljek üçin hem mümkinçilikleri kesitlemek bagatda biziň guramanyň işinde möhüm hem tapyr ýoklugyna garaýar. Umman biz iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň ýani ekonomy işiniň hem depini, häsiýetini, sebitlerini hyzmatdaşlyk oňa hem täsir edýänini hem bellep bilersip hem pikir edýär. Häzirki döwürde dünýäde ikrar edilen ýeri hem gaýry halkara dümi bolup durýar. Bir guramanyň hereket edýän ýyllaryna onuň agda hem ýurtlaryň arasynda döwletlere hem hyzmatdaşlygyň iler tutulýan hem soraglar oýunça durly hem anlaşyklar baglanşdy we hem çözgütler hem kabul edildi. Biziň bilelikde gören uly hem mümkinçiliklerimizi öýdäre behbit hem de durmuş iqtisady öýse şuňam peýda almaga gönükdirilen onu durmuşy okyply bir strategiýany hem taýýarlamak goýunça hem köp işler edildi. Bir näçe bilelikdäki hem taslamalar amalaşyp başlandy hem şolaryň arasynda häzirki döwürde bir sebäpden iqtisady durmuşyny mühim orna elýän ulug hem kommunikasiýa ulumlaryny hem taslamalar hazam gaýraty men bellemek isleýär. Gurama gatnaşyjy ýurtlar esasy sowda iqtisady hem de maýa goýum hem gatnaşyklaryny netijelerini ösdürmek üçin hem çäreleri geçirmäge dowam edýärler. Ýani 30 ýyl olay bunlar esasında bir goýulan ýörelgeler hem maksatlar ýetirdirli taýyk hem ýerme ol biziň guramamyň işiniň örer möhüm hem şerti bolup durýar.
Indi sol döwürden bäri ykdysady hyzmatdaşyk guramasyna täzem agzalar kabul edip onuň bir häzirki düzümi emele geldi. Men ekon ýa-da ykdysady saýdan hyzmatdaşym etmeň gural hökmüne haýyzlar hem siýasy ýagdaýlardan erkin oňun hem saklap galýanyny daşaryk hem dünýä bilen gatnaşykdan hazam ýeňilme gözüňde tutýar. Eko häzirki döwürde beýleki hem halkara guramaz hem köp sany ýurtlar bilen hem hyzmatdaşyk ösüp Sivitün hem çäklerinden hem işçilerden çykýar. Galanlar bir ähli netijeler agdaýym ýurtlaryň birlikde toplumy oňy hem tejribemizi hem dol hem değişine edip biler. Ýöne wagt bir ýerde durmaýar. Ol esasy bizden häzirki hem döwrüň bir ýagdaýlaryny dünýä hajatyda hem meýilleri hem sivitde hem işçilerin ugrun hem gözüňde tutup bir guramanyň işine täze hem çemelişmeli taýýarlamak inni talap edýär. Şondan bagda ekoloň üstüne guramanyň hem aýratynyň hem öýdorşy geoktasady hem ähmetine laýyk gelen hem uly wazipeler hem ýüklenýär. Şu ýerde men esasy geografiýasy, taryhy, bir däp desturlary, gymmatlyklary barkaly Birleşen Döwletler ykdysady hyzmatdaşynyň usuly hökmüne ekonom birleşdirici mazmuny esasy bellemek isleýär. Onuň näbiziň hem tebigy artykmaçyklarymyz hem umumy bähkitlerimiz esasynda da bilelikdäki hem tassammalary amalaşmagy üçin hakyky guruluş diýip hem atlanmagy dogry hasaplanýar. Şoňa biziň pikirimiz häzirki döwürde ekonom baş wazifasy ykdysady meseleleler arkaly sewitde durnukly ötüşi üpşün etmekde para gaçylygyň hem güllap hem öşüň bähkine giňem netijeli hyzmatdaşyk etmek üçin mümkinçilikler hök many döretmäler. Sebäbi ekoda diňe ählimuň sewitdäki ykdysady hem işleri barabar gatnaşmak däl hem şol işlerin ötüşünü işçilerin täsir etmek hem zerur mümkinçilikler bar. Ene şu meselede Türkmenistan ekodaky geljek öz başlyklaryny gözüňde tutýar. Ýagny men ýurdumda birlerinden anlamak üçin agda hem döwletler oly minnetdarlyk bildirýär. Biz öz hem başlyklarymyzy jogapkärligi bilet wazife hökmüne kabul edýär. Onuň hem üstünlükli, netijeli hem gatnaşyjylaryň bähkitlerine hyzmat etmek üçin hem ähli tagalary eder. Eger bolsa guramada Türkmenistanyň inni başlyk etjek döwrüň esasy hem ileri tutulýan ugurlar bilen hem sizi tanıştyrayın. Bir, ekonom, çäklen, ykdysadyetde, sewdada, senagatda, energetikada, uluglarda hem kommunikasiýalarda, medeniyet hem de insanperwer ulgamlarda hem hyzmatdaşyk etmek toplumlaryň hem mümkinçiligini giňeltmäge ýardam bermek strategik wazife hökmüne garaýar. Ýurtlaryň arasynda sewda ykdysady gatnaşyklary hasa işçileşdirmek üçin hem şertler döretmek hem üstüne hyzmatdaşlarymyz bilen hem anyk işler hem alyp barmak gözüňde tutýar. Harit dolanşyň hem meşhuryny arttırmak, onu diversifikasiya ýolu ösürmek maksat edinýär. Şu maksat bilen Türkmenistan ekonom sewitini ykdysady ugurlary döretmek üstünde işler başlamagy teklip edýär. Bir, bu ugurlary haritlan hyzmatlaryň hereket edýän maýa goýumdan hem amalla aşylan esasy durmuklar ulum hökmüne görýär. Mesela kooperasiýasy. Ýurtlarymyzyň öňümçilik we tehnologik mümkinçiliklerini birleşdirmegi. Birelikdäki ýer hem üçünçilik tassamalaryny amalaşdyrmak hem ykdysady ugurlar üçin mühim hem böwregi hasaplanýar. Eko
agza ýurtlary. Iqtisady taýdan ösürmäň hem maksatlaryny amalaşdyrmakda, ýarky zaman işlerin olan hem doly, bahaly gatnaşmagyny gazanmakda. Ulug hem kommunikasiýa ulgamlarynyň hem esas orny eýiljekdigi äşgärdir. Näsebebi? Ekonom giňişligini. Ýewraziýa kontinentini amakly, düşünükli, ýokary tehnologiýa, ulug kommunikasiýa merkezleriniň we oglanyň ulum ýoklugyny görýär. Bu biziň ýurtlarymyz bir näçe taslamalar, üstünlikli amallar aşardy. Şu ýylyň ýanwarynda Kerki, ýani Türkmenistan, Şowurgan, Owganistan ogry boýunça elektrik geçiriji ulgam hem işe girmegini, Owganistan Akinantoy beketleriniň arasyndaky 30 kilometrlik demir ýol hem böyle onun açylmagyny. Amam nazar Türkmenistan, Akina Owganistan, şeýlem Seregdawat Türkmenistan, Turgunny Owganistan ogry boýunça halkar opçiki süýümli aratnaş ulanyň hem işe girmegini, muhim has täze musalar hökmüne görkezmek bolar. Biz ekonom hem beýleki ýurtlarynyň gatnaşmagyna dürli uğurlarda şular ýaly giň gerimli hem köp taraply taslamalar amalaşdyrmak barada pikirlenmegi teklip edýär. Ulug geçeliglerini we logistik merkezleri döretmek ýarky döwürde bir aýrat hem ähmet bolup durýar. Şoňra da burada ekonom taslama işlerini düýpli güýçlendirmek gelecek has bolan ölümleri hem de oğulları öňe sürmem zerurdygyna ananýar. Şoňla birlikde biz günwatar boýunça Aziýa ýuwaş ummany sebitinden kontinentiňe Ýewropa bölüňi, ýani ýakyn günwar tarapdan goşturulan ulug hem geçerlerini aýrydan ünsem bermäge de çagyrýar. Şeýle biz hazır degi sebitinde halmatdaşy giňekmegi teklip edýär. Sebebi Azarýaka döwletleriniň 5-sinden 4-si ekonom hem agzasy bolup durýar. Şunu hem gözüňde tutup hazar deňden üstünden günwatar we hem deňrazyk ogurlary ara hem de Balçyk hem deňlerin portlaryna işçi çykmalar. Ekonom giňişligine energetik ogurlaryny döretmäge bizim döwletlerimiň gatnaşmagyny energiýa serişdirlerini diversifikasiýa ýolundan ýermäge hem mühim wezipe hökmüne seredýär. Ýarky wagtda Türkmenistan hyzmatdaşlarynyň birlikde Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan wagtgeçirjekni urýar. Muň hem özi oňoýly we hem özara bähbetde hyzmatdaşyň mysaly. Türkmenistan, Özbekistan, Tajikistan, Owganistan, Pakistan, hem de Türkmenistan, Owganistan, Pakistan ogurlary boýunça elektrik energiýasini iýermek hem taslamagyny amalaşdyrmak boýunça netijeli işler alınıp barýar. Ýöne men ekonom sebitiniň içinde hem onu çäklenen daşary çykýan hem goşmaşy energetika ogurlarynyň bizim üçin bir zerurdygyna ananýar. Şoğurda bizim goramamyz kontinentde beýlekem döwletlere birleşikler bolan Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewraziýa ykdysady birleşigi, garaşly döwletniň arkalaşy bolan hem maksada oňupdyrylan gatnaşyklary hem ýoly goýup biler dip hasap edýär. Mi birleşikler strategik babatda bähbitler, ekonom hem bähbitler bilen özara peýdaly we deň hukukly esasy laýyk hem gelip bilerdi. O wagt hem toprağynda puhta, paragatçylyk we alalaşygy berkar etmek ören mühim şert ýokmunda Owganistan'yň ykdysadyýatyny diketne işini Türkmenistanyň mühim ähmiýet hem berýän aýratyn bellemek isleýär. Biz onuň ykdysadyýatyny diketmekde energiýa üçinçilik, ulug aratnaşyk ulgamlaryny durmuş maksatly detalary gurmakdan bir doganyk ýurdan kömek berýär we kömek bermeýändi dowam eder. Tenagat energetik produktlaryny, ulug we kommunikasiýada logistika ulgamlaryny ähmiýetli hem bilelikdäki taslamalar gatnaşyk ýokmunda Owganistan'yň sebit we kontinent ykdysady
hizmetdaşlygyna ıstynçykla goşulmagyny, onuň üçin geljek olan strategik mümkinçiligini görýär. Türkmenistan ekoda başlyk edici ýokmunda medeni, sport, bilim, ýaşlar, siýasatçylyk gatnaşyklar hem egeňeltmek işin ýardam bermegi maksat edilýär. Doğanlyk ruhuna bizim halklarymyzy we hem döwletlerimizi birleşdirýän umumy ahlak hem gymmatlyklaryny eýermek hem gözeginde tutýar. Şundan bagly biz ilmi lukmançylygy koronavirus pandemiýasyna garşy görüşde tejribe hem bilim alışmak boýunça hyzmatdaşlyk etmäge aýratyn üns bermäge teklip edýär. Hormatly mejlise gatnaşyjy. Türkmenistan ekonomi işini seviti netijeli ösürmän şertden bir azaply. Bir guramamyzda onuň hem agza ýurtdan ykdysady özüniň milli maksatnamalaryny amala aşyrmak üçin geljek olan mümkinçilikleri görýär. Hem şoňdan birlikde biz döwletleriň hem halklaryň awadançylygyny hem de güllep ösmeye sevitde parakatçılık ve öňe gitmek üçin ekonom mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmagy öz umum hem wezipelerini hasaplaýar. Ekonom hem başlyk bunda Türkmenistan şu maksatlara yetmek üçin ähli tagallalary eder. Öz çykyşyny tamamlamak bilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletden başlanýan inniki meclisini 2021-nji ýylyň 28-nji noýabrynda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň gününe Aşgabat şäherinde geçirmegi hem de hormatly kardeşler näsin hemmeňi şol hem duşuň işine gatnaşmak üçin Türkmenistanyň paýtagtyna sapar bilen gelmeňizi teklip etdi. Köp sag bolun. Sammite başlykyk edici Türk Respublikasynyň prezidenti, hormatly prezidentimizi sammite gatnaşanlygy, ekonomik geňişligine ýödary beýpeti hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek meselelerini netijeli we işin goruny eýilýänligi, hoşnýetli goňçylyk, dostlukly döwletary gatnaşyklaryny pugturandyrmaga tarlanly goşandy hem de sammitde eden taryhy çykyş üçin hoşallyk bildirdi. Sammitde Awganistan Sam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani çykyş etmek bilen hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başçyklygy kabul etmek bilen gutlady. Dostlukly döwletiň başçyny Türkmenistanyň Awganistana paragatçylygyň bir karar bolmagyna, onuň durmuş ykdysady döwüminiň dikeldilmegine, hemme tarap bilen gollap berýänligini we energetika, ulag we aragatnaşyk ýaly möhüm ugurlarda giň möçürül tassamalary öňe sürüp, olaryň amala aşyrylmagyna işin gatnaşýan üçin hormatly prezidentimize çoňur hoşallyk bildirdi. Şeýle hem sammitde Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew, İran İslam Respublikasynyň prezidenti Hasan Ruhani, Kazakystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow, Tajikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew, şonuň ýaly Türksoy guramasynyň baş sekretary Bagdad Amreyew, Energetika Hartiýasynyň baş sekretary Urban Rusnak we beýlikler özleriniň çykyşlaryna hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başçyklyk etmek bilen gutladylar. Şonuň bilen baglyqda Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başçyklyk etmeginiň netijeli hyzmatdaşlygyň şol sanyna ulag üstaşyl geçergelerini, sebitary we halkara ähmiýetli logistik düzümleriň ösürmegi boýunça gatnaşyklaryň işleňleşdirmegine kuwatly itergi berjekdigine anan bildirildi. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 14-nji sammitiniň ahyryna oňa başçyklyk edici Türk Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan jemleýici söz bilen çykyş edip, döwletleriň hemde halkara düzümleriň başçylaryna ýokary derejedäki duşugy gatnaşanlyklar üçin hoşallyk bildirdi. Men uly hormat bilen doganym Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowa özümiň tüý sürekden çykýan hoşallygymy ýene däwrgedek beýan etmek isleýän Türk Respublikasynyň prezidenti sammiti jemledi. Ýordamynyň dürli podoklaryna geçirilýän onlaýn maslahatlary daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen işin gatnaşyklaryň ösürilýäniniň aýdyň suwtnamasy bolýar. Geçirilýän gepleşikler netijeligi bilen tapawutlanýar.
Sağlığı goraş boýunça halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerini Halkara Okuw Ilmi Merkezine teleköprü arkaly Sağlığı goraş boýunça Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň tejribeli hünärmenler gullugynyň nefrolog lukmany professor Roland Welken bilen sanly video aragatnaşyk ulgam arkaly sağlygy goraş amalynyň esasy ugry bolan nefrologiýanyň wajyp meseleleri boýunça maslahat geçirli. Berqara döwletimiziň bagtyalyk döwrüne hormatly prezidentimiziň başda durmagyny, sağlygy goraş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesinde gazananan üstünlikleri milli lukmançylygynda ornaşdyrmak, dünýäniň awraýly halkara guramalary we daşary ýurtlaryň sağlygy goraş ulgamlary, şol sany Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň sağlygy goraş ulgamy bilen gatnaşyklary mundan meýlekde hassa potolandyrmak maksady bilen geçirilen maslahatda nefrologiýanyň wajyp meseleleri, ýeti we dowamly böwrek ýetmezçiliginiň öňüni almak, anaklamak we häzirki zaman bejergileri aral maslahatlaşyldy. Bu kesellerin öňüni almakda we bejermekde hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly ilmi kitaplaryna beýan edilýän. Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleriň ulanşy barada beýan edildi. Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetinde Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň UMX Trade GmbH kompaniýasy bilen baglanyşylan bilim ulgamyna özara behbetli hyzmatdaşlyk etmek ilalaşygy esasyna Klas kısımda owakyjylyk senekalarynyň işleşi we sağlanşy barada kompaniýanyň tejribeli hünärmenleriniň gatnaşmaklaryna uniwersitetiň owakyjylygynyň mekanizasiýa fakultetiniň muallimleri we talipleri bilen sanly video aragatnaşyk ulgam arkaly okuw sapa geçirilip, ol netijeli tarapdan häsiýetlendi. Şoňlar diýärimiziň ähli künjeklerini we paýtatymyzda ýurdumyzyň aýal gyýdlaryny halkara zinalary güni münasibetli mehriban arkadagymyzyň adynyň pul sowgatlarynyň gowşulyşy däwrelere geçirilýär. Munyň özi milli liderimiziň döwlet adam üçindir diýen şigary baş ýürülük edilýän döwlet siýasatiniň ruwaçlyklary beslenýänini orkadýar. Ýurdumyzda 8 martda giňden belenilýän halkara dinanlar güni münasibetli hormatly prezidentimiň adyndan ähli kärhanalarda, idaralarda we guramalarda işleýän aýal gyýdlara, pensiýa we döwlet kömek puluny alýan aýal gyýdlara, öňümçilikden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we kliniki ordinaturada okuyan aýal gyýdlara Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna näqi döwlet gollugy akademiýasynyň 2 okuw ýylynyň az bolmadyk möhletli okuwlarynyň dinleji aýal gyýdlaryna, talip gelin gyýdlara, orta mekteplerde okuyan we mektebe çenli çağalar idaralaryna terbiýelenýän gyýdlara pul sowgatlaryny gowşulmak dawarlary giň germe bolýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň mehrim dinanlarynyň hökümet idaralaryna, döwlet düzümlerine jogapkärlik wezipelere eýelip, milli ykdysadyýetimiziň köp budaklaryna netijeli dähmet çekýänliklerini we ýurdumyzda ýaýwanlanan giň meşhurly özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine münasip goşan goşýanlyklaryny aýratyn bellemeli. Arkada prezidentimiň adyndan pul sowgatlaryny kabul eden dinanlar we gelin gyýdlar her bir maşgalanyň awadançylygy üçin ýurdumyzda döredilen şertler garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzda asuda asmanyň astyna çağalar üstürmäge we terbiýelep ýetişdirmäge hemme taraplardan golluk berýän üçin döwlet başlamagy tüýs sürekden hoşçalyk sözlerini beýan etdiler. Belenşýaly mehriban akadamyzyň hemme taraplardan aladaty netijesinde ýurdumyzyň dinanlarynyň hemde ötüp gelýän ýaş nesliniň öňüne döwrüba bilim almak, sağlaşykly ösmek, hünär eýesi bolmak hemde bagtyar durmuş üçin ähli mümkinçilikler açylýar. Şunun bilen baglykda döwlet başlamagyň bu aladany durmuş siýasatynyň möhüm uğurlarynyň bir kökmünde kiflitlänligi bellenildi. Bu orada milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça amal asylýan anyk işler, ýeniligi we çağalygy gorama gönükdirilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi hemde köp jagaly maşgalara durmuş taýdan golluk bermegi munyň aýdyň suwtnamasydyr. Häzirki döwürde dinanlaryň kanuny hukuklaryny we behbetlerini goramak boýunça durmuşa geçirilýän çäreler özüniň oňy netijesini berýär. Ýurdumyzda dinanlara döwlet tarapyndan ýeňillikler berilýär. Olaň münasip durmuşy we döredijilikli dähmet üçin zerur şertler öpçün edilýär. Şonuň netijesinde olaň ýurdumynyň jemmeşlik siýasy durmuşyna eýilýän orny ýokalanýar. Bu bolsa jemgyýetimiziň durnukly ösüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Türkmen dinanlarynyň ajaýyplygy asarlaryň dowamynda sunugy dusatlaryny nusgaw eserler döretmäge ruhlanýardyr. Şahirler we ýazyjylar, sadanylar hemde suratkeşler gadymy döwürlerden bäri dinan mertebesini belen tutup, olaryň gözelligini, ahlak päkideligini, maşgaly ojagyny, watanymyza bolan söýgüsiniň güýjini watp edipdirler. Şuňky nesiller şöhratly pederlerimiziň paýhatly sargatlaryny eýerip, enelere çuňur hormat goýmak däwini dowam edýärler. Hormatly prezidentimiň tagallaty netijesinde aýal gyýdlaryň dekinleriniň we başlanıklarynyň dol açylmagy üçin ýurdumyzda zerur şertler öpçün edilýär.
Aýratyna döwletimiz köp çağaly maşgalary köp tarapdan gollaw berýär we olaryň ýaşaýy durmuş şertlerini iýligdäli gowlanyrýar. Türkmen halky asalaryň dowamyna dinanlara hormat goýupdyr. Olara uly mertebe bildiripdir. Maşgalanyň sütüni, ahlak gözelliginiň nusgasy ýokmyny, dinanlaryň gelin gyýlaryň mertebesini bilen tutmak Türkmen halkynyň ören gadymy döwürlerden göz başalýan hemde berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip dowam etdirilýän ýolga bolup durýar. Döwlet adam şünler diýen şygardan ugranyp, gelin gyýlaryň kanuny hukuklaryny we behbetlerini goramak, olara döwlet tarapyndan ýeňillikler bermek, dürüjlükli zähmet çekmekleri we münasip durmuşda ýaşamaklar üçin ähli mümkinçilikler döretmek, ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşynaky ornuny ýokarlandyrmak, jemgyýetimiziň ötüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Dinanlar öýleriniň mehremligi bilen dünýäni gözelleşdirýärler. Onu has kämil we insanperwer kesbe getirýärler. Jemgyýetiň sağlaşygyny döredýärler. Olara ýaş netli ruhy ahlak gymmatlyklary esasyna terbiýelemekde, asarlaryň dowamyna kemale gelen türkmen maşgalasynyň muqaddes binýadynyň pugtulanyrylymagyna, ata-babalarymyzyň wesiýet eden iň gowy ýörelgelerini geljegimiz bolan çağlara geçirmekde uly orna eşiller. Mehriban akadamyzyň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän üstünlikli siýasatyň netijesinde ýurdumyzda adamlaryň bagtyar we awadan durmuşy üçin hemme şertler döredildi. Eneler hemde ullara hormat goýmagyň binýady tutulýan maşgalanyň bilend awrynyň saklanmagyna aýratyn ähmet berilýär. Häzir düýpli öwretmeler döwrüne bu däp öz münasip dowamyna eýe boldy. Aýal gyýlaryň kanuny behbetleriniň we hukuklarynyň üpçün edilmegi jemgyýetiň durnukly ösüşiniň möhüm şertleriniň biridir. Munyň özi jemgyýetiň ajaýyp dinanlarynyň hukuklaryny we mertebesini goramak boýunça döwletimiziň öz üstüne alan halkara borçnamalaryna ıgrarlygynyň ajaýyp suwtnamasy bolup durýar. Türkmenistany aýal gyýlarymyzyň hemme tarapdan ösmegi, ilmi intellektual dörejlik we ruhy mümkinçilikleriniň açylmagy üçin hemme mümkinçilikler döredildi. Ýurdumyzyň ýüllerçe aýal gyýlary her ýyly döwlet syýlagylaryna, ordenlere we medallara münasip bolýarlar. Hormatly prezidentimiň adyndan berilen sowgatlary kabul eden aýal gyýlar özleri üçin edilýän alady üçin arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. 8 Mart Halkara Dinanlar Günü münasibetli hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň durly ulgamlaryny, idara kärhanalaryny, zähmet çekýän gelin gyýlary, mehrem eneleri, bilim ojaklaryny, bilim alýan gyýlary, çağlar baglaryny terbiýelenýän gyýjagylary ýeberen bayramçylyk pul sowgadyny goşurmak dawarlary ýurdumyzyň vilayetleriniň ähli kunjoklaryny uly ruhlanetlige betlenýär. Bayramçylyk öňýanyna vilayetleriň ähli etrapdyr şäherleriniň geçirilýän dawarlar, aýdym sağly çäreler, gelin gyýlar durmuşymyzyň gül gonçalary bolan bagtyar gyýjaglaryň göwnlerini joşduryp, olaň toý şadlyklaryny artdyrýar. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen aýal gyýlaryň zähmetini, olaň dörejlik başarlyklaryny uly hormat sarpa goýulýar. Türkmen dinanlary edeb ekramyň asyllylygyň beýik nusgasy bolup, döwür bilen deň gadam urup, bagtyarlyk döwrümiziň ösüşlerini gowunyp ýaşaýarlar we zähmet çekýärler. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda amalaşyrýan hemem asyrlara ýeň salýan beýik işlerini durmuşa geçirmäge işeňir gatnaşýarlar. Ýurdumyzda dinanlaryň öz bagtyny, gowy söýen hünerini erkin saýlamagy, münasip bilim almagy, hemem eşeretli durmuşda ýaşamak üçin ähli şertler döredilýär. Eşewür dinanlar öz kärlerini jogaýyp kärli çemeleşmek bilen önümçiligiň durly ugurlaryny pek hemem halal zähmet çekmek bilen öň hatarda bolmagy başarýarlar. Ajaýyp zamanamyzda mehriban arkadamyzyň hormat sarpasyndan kalby ganatlanýan türkmen dinanlary ajaýyp bayramçylyk bilen halkara dinanlar gününe münasip zähmet üstünlikleri hemem belen sepetleri bilen garşylaýarlar. Döwlet dolandyryş edaralaryna halk hojalygynyň durly puduklaryny ilmde, bilimde, medeniýetde bolsun gotdy, jemgyýetçilik işlerini merdana dinanlaryň gazanýan üstünlikleri uly buýsonja münasipdir. Ýurdumyzyň dinanlary görelili zähmet çekmek bilen döwletimiziň ykdysady ösüşlerini de özleriniň sallamly goşuntlaryny goşýarlar. Halkara dinanlar günü münasibetli olary goýulan hormat sarpanyň hasam bilen derejelere beslenmegi, bagtyar dinanlaryň we eneliň kalbyny çeksiz buýsonç hemem begenç duýgusyny döredýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şoň 4-nji martda saat 20-den 5-nji martda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty ulunyň berýän habary bilen tanış bolun.
Balkan vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup ýağış ýagar. Demir gün ordan tele sekundy 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 0-5 gradus, gündüzüne 12-17 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup gündüzüne ýağış ýagar. Demir gün ordan tele sekundy 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 0-5 gradus, gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Mara vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup günüň ahyryna az kim ýağış ýagar. Gündüz ordan tele sekundy 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 1-6 gradus, gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar. Lewap vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup günüň ordan tele sekundy 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýly, gündüzüne 11-16 gradus maýly bolar. Daşan vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup günüň ordan tele sekundy 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çenli maýly, gündüzüne 6-11 gradus maýly bolar. Haýtatymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa bolup günüň ikinji ýarymyna az kim ýağış ýagar. Demirat güneterden tele sekundy 9-10 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 2-4 gradus, gündüzüne 14-16 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 5-nä magnet hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eýdedi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 9 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirgen oňysy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz paslyna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, pasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban eýleşler, bu düzümleri berk berjaýsanys ýylyn islenik paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.